Şaş kardeşler, esenlikler oğdu ile. Hoş geldiniz kardeşler. Şunun yanında biz Türkmenistan'ın ağır meseleleri, yani öňümizde, geçmişimizde de bolup geçen mesele, indi gelecekte de yani dowam edip duran şu wagtynda gelecekte de bol dowam etjek meseleler var da, yani uşaklarymyzyň, yani nesilimiziň, her tapkır nesilin öňündäki, yani Türkmenistan'ın içinde bolup geçen ýagdaýlar, şu yaşlar, yani kuşaklara berýän täsiri da bizlerde goýan täsir, yani bizim yaş wagtynda yaş bolup geçdik. Yani Türkmenistan ýagdaýynda, şu rejimde bizlerde goýan nemeler bar, izler bar. Bize nähili täsir etdi, biziň gelejegimize näme berdi ýa berilmedi ýa elimizden bir zat aldy. Şu hakynda düşüncelerimiz, pikirlerimizi paýlaşsak, sözü bolan elbetde elini aldyryp başlaýa bermeli. Aha, Oğuzhan kardeş buyur. Salam kardeşler, geç yaşı. Yaşlarımız var arada dedik de. Aha. Gelecek. B kuşak var arada. Şuların gelecekte nähili ýagdaýda boljaklary. Şimdi yurdun daşına 20 yaştan ta 50 yaşa çeli yurdun daşında. Şimdi bunlar barıp yurtda şu daşarda okap berler. Okuwuny gutardykdan sonra yurda 5 ýyldan 6 ýyldan girecekler. Näme iş etjekler bular? Barıp näme iş etjekler? Nähili öýlenjekler? Nähili bir maşgala gurjaklar? Bular ulu bir alada bolupdy da şu aşy ýaşlaryň Z kuşagyň öňünde de. Şulara bir ýol göstermemiz gerek de, şulara bir gözüni açmamız gerek. Bular şu an öz kakalary, öz atalary şularyň öz jaýlaryny dolup gurup gutaranokdy. Jaýlaryny hele şu jaýlaryny urýandyrmak üçin aljakdyr herkes öz derdinde oğluny öýlendirjek. Ol öýlenmeli çağa soň näme etmeli? Öz öýüni guraýynça bilen 45 50 ýaşajak da öýüni gurup gutaraýynça bir jaý gurmak üçin 20-25 ýyl gerek. Oňa çel ömrü gutarýar. Oňa çel oň ýerinden ogly ýetişýär. Buna nähili bir ýaşlara bir yol göstermemiz gerek de. Şimdi bizim özümizde bolup geçen wakalar da. Men öýlendikden sonra çağam boldy, oglum boldukdan sonra men ýurdun daşyna işe gidýän ýa-da Aşgabatda işlemene gidýän bol. Ýerinde oglum galya, çağlaň galya. O ýersi eksik bir ýer bolup galýa da, kemikli ýer bolup galýa. Indi ata mährinden dolu bilmeýär şo. Ata mährinden doýu bilmedik üçin çağa bir ýerden şo boşlugy doldurmaly bolýar da. Ejede ata ýerini dolduryp bilen ok. Indi sen benim bolup geçen waka da ben Aşgabatdan işten barýan bol 25-35 20-30 ýaşlarymda o atlar oglum 7-8 ýaşynda ýygyma düşüp berýär onu toň ogşym aýtdy da sen diýdi ýok batyňşy diýdi näme diýdi etjäni bilýärmi ýok bilmeýän diýdi. Diýdi poýdy geçäýinçä diýdi o ýoluň gyrafyna gidip oturýar diýdi. Bilýärmi diýdi. Şo poýdun gelip geç gidäýinçä diýdi. Poýdy geç giden soňram diýdi aglap ýydyna gaýdýaşy diýdi. Seni gözleýäşi diýdi. Tenem diýdi gelip maňa diýdi ýygyma düşüp böň diýip diýdi neme diýänsiň diýdi. Sen diýdi buralardan iş tap diýdi. Gitme diýdi. Şu diýdi çağa tenden doýu bilen diýdi. Indi ben diýjek bolýan. Ben 2 aýlyk Aşgabatda gidip tolarýar bolýan. Indi şu wagt ýurdun daşyna tutuş herkes gaýtdy. Ödem gijijikligine taşlap gaýtdylar. Bular atatyny tananoklar. Sen de bul bilen nähili bir oglum bilen bir gatnaşyga giri biljek, bir-biriňe çağa nähili mähir beri biljek. Senden hiç mähir al bilmedi. Sen onda moňa bir ýalanjy ýa bolup durursyň. Bir başga bir ýa bol. Ol ejesi diýer, bu sen kakaň diýer ama onu o diýeri bilen dolmaýar. Sen onuň gittikliginden bir gujoňa basmadyň. Ýa-da bir oýnatmadyň, bile bir oýnagajak wagty bir hereket edajak wagtlar bir ýöräni zadyny görmediň.
o saňa bir yabancı ýa bolup durur o çağı üçin ol. Bilen, bir kesek adam ýa bolup durur. Ya men özümde boldu da. Özümde bolan wakalary sizlere düşündirýändir. Şu nesil däm etmeli. Şuna bir ýol göstermeli şu ýaşlara, şu siýasata goşulma ýa-da bir näme bileýin, bir 3 bolup 5 bolup bir arada oturup bir gürrüň etme. Bu zatlardan çıkıp bir ýaşlarymyza bir ýol açyp bermemiz gerek. Şu watan hemmämininki. Şu Z kuşak esasanam şuna atlyşyna gatnaşmaly kuşak şey. Şular şuna alyp gitmeli aňyrlygyna. Korkma. Kanunda yazılı bir maddeler vardır. 53. madde, 49. madde. Şolarda yazýanlar, her kim özüne jogap berer diýip. Ýa-da her kim istediği gibi ýaşa biler diýip. Şolary okaň, gözüňiz açylsyn, görüň. Bu watan sizinkidir. Başka ýurdun başdaşynda onun bunun hyzmatyny edip görmek bilen 5 ýyl edersiň, 10 ýyl edersiň öyle serewine sen ýene ýurduňa dolanmaly. Başkalaryň ýurdy sana mehri bermez, öz topragyň ýaly bolmaz. Şonuň üçin ýurdumyza eýe çykmaly ýaşlardyr. Öyle şu ýerde jemläýin, soň ýedin ýetýän. Öyle, tamam. Hasan kardeş, buyur. Sağ olun Merdan kardeşim. Esenlikler, illeşler. Ama yaşlarımıza benim näme diýesim gelýär ki, şu özümün başımdan geçiren ya daş döwremde bolup geçen golunda garyndaş, ýene näme tanış biliş klassdaşlar. Garaz şu başımızdan geçip duran durmuşumuzdan bir misallary aýtyp geçmek isleyen. Garaz bizim goýaran yanlışlıklarımızı şu yaşlarımızda gaytalatmak islam yok. Tapo diyor Türkmenistan'ın haysi künceyinden olsa hem yaş ildeşlerimize, gelin kızlara, oğlanlara, yiğitlere şu özümün başımdan geçen acı durmuşu yaşatmak islam yok. Elbette bu acı durmuş benim ya bir sansızlığımdan değil, bu yurt derecesinde bilerek alınıp barıldı bizim halkımız için. Şoňaly siyasat. Biraz şoňlardan gürrüň bersem şeyler hakda. İlki bilene hani yaş yiğitler okul tardy zadetdi diýelim. Elinde hüneriyen bolsun bolmasın ilki bilen yurdumuz yok. Yurdumuz bar, toprağımız ama üstünde devlet kuruluşu yok. Yani devlet sistemi seni diýip duran yok. Yaş yiğitler. Yaş kızlar. Sen gereksen şu yurda deyip yankı sistema işleyen yok. Gaýtam sizin maşgallaryňyzy bozacak bolupdur. Yani bizinki ne bozdular. Şonuň üçin şu ýalňyşlygy gaýtalamazlygy üçin bunun ýolu näil diýseňiz, yurdumuzda devlet sistemany gurmakdyr, oturturmakdyr, şonu işletmekdir. Şonu işletmegem sizin her biriňiziň wezipeňiz yankı sistemada işlemek, goramak, garaz yurdumuzu östürmek, gelecek sizinki yaşlar. Şu näil diýsem, söýüp aldyňyz bir gyzy, gaýnataňyzyň başyna diz goýup aldyňyz. Onu hem başka bir yurda getirip, başka birinin öýünde işletmek, ýatyryp işletmek, inanın gaty bir erwet zat. Yıl geçtikçe özüňize namsa edersiniz, emma peýdasy ýok da. Şunun ýaly bir acı bir sancılıp almadan durmuşdan bir acılar var. Şonun ýaly acılar size yaşatmak isläm yok men. Yaşlar. Şonuň üçin ýa-ni bu siyasatmış diýip sizi asıl meseleni çözen problemalardan uzaklaştıran adamları dinlemeň. Siyasatyň içinde doguldygan bir ýaşaýasam ölümem gidýäs. Ýok, dünýeden hem geçýäs. Şonuň üçin edip bildiğinizden yurdunuzda östüren, yurdunuzu goran gepin kıskası özüňize edýäňiz näme etseňiz de bizi meselem aldadılar da ya bizden ulularımız. Yani ýaxşy bolup gider,
Yaxşı näde yaxşı bolup giderdi, bizi aldadılar, bizden ullar. Biz sizi aldamak islämimiz ýok ya, biz sizin aldanmagyňyzy islämimiz ýok ýa-ni porluk sözler bilen ýaşlar. Biz size ýa-ni göwürlük bermek islämimiz ýok ya, göwürlük berenimiz hem ýok. Biz size çözgü aýtjak bolotyrys. Meseleni çözülüşini aýdyp oturyrys. Men şonuň ýalyny etdim ýaşlarymyza. Aýry bizim ýa-ni ullarymız ýa-ni sözleri bilen aldadylar da ýaxşy bolup gitedi o buldy. Bu porluk sözlere inanmaňlar da. Häzirlikçe şunu aýdym, sag bolun. Bolýar. Ferahat kardeş, buyur. Sağ olun kardeşler. Häzir sözleriňizde gaty ýürekden gözüňi ýaş aýlanýarda şu Gur'ana uzhana kardeşimiziň aýdan sözlerini çağalanmy ata mehrine zar, ici mehrine zar, ataň sözlerini ataly ul dağalar diýilýändir. Nämetde ataň waka ata dinleýändir. Şu atadan gaty ataň ýanynda bolsa gaty mert bolýanda, özüň o güýnüň etýän özüň hosar bolýan. Ije ýanynda bolan ýalak däl ataň bolsa. Arkamda atamma, kakamaydan ne bilýän, diýilmeliler. Şu wagt bu çağalanmaz taşrak aýtdyk ýurduň içinde. Urşanlar, döwüşanlar, dosýar bilen ulardan bir burmaz. Öz dosýary bir käş ulary kişilerle urşanlar bize urýardylar. Ular bizi urýarlar, biz gelip kakamaza aýdýardyk. Ya kakamaz aňada gyýtar kalteretse, şo seni urjak bolup duran adam, urjak bolup duran ulun bir käş ulan bolsa çekinýär. Aňa çek gaç gidýär. Ya haýt diýip şol çağa haýat atýar. Ýa sen hostaryň wadyny bildirýär-de. Şu wagt biziň çağlamyz nähilidir? Vatandaşlar, himme taşaşdyryp gaýtdyk çağlamyzy, maşgalamyzy. Şoňa bir ataş galyň, hostaç galyň. Özüňizi de her kim özüni de bolup geçenler. Menne köp bolýardy. Ýöňüm şeýşoň urşoň olamyň. Derraw gözlümüri burk diýerler-de. Ya urýadym. Urýany urlayan atgan bolýan şo atlar doganyň ya ataň çykyp höýt diýdi. Ýa urup duran adam çekilýär daýda. Şo wagt bir saparam bolsa urup galýanda. Ana şo atlar ýokman çağalamyda mertlik uýdurulyň. Biz şu men özüm din aýtsam ata mehrinden doýanman. Ata mehri maňa ýetik golly. Ici mehri ata mehri ýetik golly. 30 ýaşansam, 30 ýaşansam ýanyna ýaşadym ben atam, ejim kakamyň. Aşyn hüçsüni, goýsuny, arkam kakany. Bir işedemde arkam kakap, oğlum, maladýys oğlum diýip, haýatyňyzy şey diýip bilýär, vatandaşlar, şördü. Çağan arkadan kakandy, atan kakan, arkan kakanyna nähil beýinýärsiňiz? Şonu çağıramada duýdurulyň, çağıramada mert doldurun. Men şeýle pikir edýän özüme. Şu kakamyň şu arkamy dogry sözlemde, arkam kakamda şunu baýdalyp bir özüňe bir mertlik duýýanda, şo esasyny häzir men gürläp bilýän. Atamyň arkam kakan üçin mert bol, goçak bol oğlum, doğru ol oğlum diýen sözleri arkam kakany menden häzir maňa bat berýär. Şonu diýliň vatandaşlar, öz ýurdumyza iýe çykalyň, beýdip ýurtdaşlar kaçmaklyk, ýurtdaşlarda şeýurtdan gözlemeklik bu bir çykalyk däldir. Öz baý ýurdumyz bar, toprakymyz kän, iýe çykalyň. Çağıramyza bu terör hökümeti öňünden çykalyň, muňa beýdi, şu näde orada näde diýip aýdyp bilelim, gürläp bilelim. Vatandaşlar, hiç kim bu koda yatmasın.
kim bir var diýerkä dip gizlenmeli. Öz pikirimizi açyk aýdyp geçeliň. Çağlamada hiç kaliň. Olumda gaýdymyza. Biz häzir gözünç bir çağlamadan garda näme ýe näme içe belli däl. Kim ejedine taşak aýtdy, kim goňuşdyna doganyny jigine taşak aýtdy. Hiç kimem çağa inatatyndan gowy diýen näler. Çağa diýer telefonu bilen görüşýär, jany bir yüzünü görýär. Oňa diýe, ýöne şol yüzlerde ata mähri, iji mähri ýok yüzler. Ýöne gowny oňa kaka gowy diýär. Ýöne seňe öz atasyň ýanyna bolup arkadan kakalan çağalar däl. Dogrusyna dogry, näde diýip arkadan kakalan çağalar däl. Gepleşleri, gürleşleri. Hany çağalamada mert gördüliň, dogry gördüliň ýanyna durup azık arkasyna duralyň. Arkaly köpek gurdalar diýer, onuň arkasyna duralyň çağalamadan. Mertli gördüliň. Ýurdumyzda gardanalyň watandaşlar beýdip ýurttaşa kaçyp gaýtmak Türkmen üçin arnamatdyr. Arnamat diýip biziň toprağymyzdyr. Arnamat bizi hiç kaliň. Ol bu şu geç gider, bima geç giden ok watandaşlar. Gitdiçe beterleşe. Öl gowlaş gider ýok, öl gowlaşmaýar. Allah'a maňlamadan ýok, Allah maňlamadan ok. Allah biziň maňlamada hiç ýazan ok. Biziň başymyza ýazan terör hökümet. Başymyzda kötülen terör hökümet. Şoňa dur diýeliň indi. Bolly diýeliň. Özünden hiç bolýan näler. Hereket edeliň, gürläliň. Hökümet köçäçik bolgan zat ýok. Öz aramyzda öz kimçiliklerimizi aýdyp geçeliň, gürläp geçeliň. Çağlamada oňa düşünmäni öwredeliň. Ataň diýen sözi gaty güýçli diýýär çağ üçin. Häzir şolar watandaşlar oňa kene sünnetdiň. Bolýa sag ol kardeş. Arslan kardeş, buyur. Sağ olun. Men yine de yaşlarımıza aydasım gelen zadım kendi faşisini koyacağım bilemiyorum, doğrusunu açsam. Bizim başımızdan geçen şunal bir acı bir yerlere olup geçer de. Mesela yani biz Türkiye'de işlepiyoruz da bize gelirlerden yankı ay sen govu işleyen diyer, sen malades diyer mesela de. Ama yankı oğlunun yanına ya kızının yanına baradığını seyretti de. Şunun yurdu elinde değil dedi. Bu milletin dedi, Türkmenin dedi de. Yurdunda şuların aladasını eden yankı devlet sisteması yok dedi. Guruksuz dedi. O gelende mene dedi 7 yıl oluptur dedi. O çağasının yankı çağası ayalı yadından ham çıkıp gidendir deyip üstünden gülüşediler de. Men şonun ýaly yaşlarımızın üstünden güldürmek islemeyen meselemde. Şonun için şu sesimi ýa-da sözümü yetirmek isteyen yaşlarımıza bizim ýa-da çeken kemçiliğimizi, horluğumuzu siz yaşamaň diýip. Biz şonun için ýa-da täze Türkmenistan diýäs, yurdumuzda devlet sistemi diýäs. Bu zatlar şonun için aýdyp oturýuz. Ýa-da yaşlar biz sizden ýa-da başka milletlerin yetimi bolmagyňyzy islämiz ýok. Yetim yasalmanızı islenimiz yok, düşündünüz. Biz şunun için şu sözleri ayda oturuyoruz. Yayratmanızı isleyen bu fikirleri, bu düşünceleri. Belki bilmedim, özümçe fikir ediyen de hazır. Yaşların, bizde mesela aydarlar bizim yaşımızdakilere. Aklarımız, bollar yine uzadımız. Mamam Türk'te işledi mi deyip aydarda mesela. Biz şu vakti neme
otur bu siyasat diýip aldamaly bolýasmy? Bu näle düşünje bolady diýe näle ýa-ni aşagylyk bolady da. Şo wagt hem ýa-ni bu siyasat diýip ýaşlary aldamaýalym-da gepin kıskasy. Şunu görüşin dedim sağ olun. Bolýar. Ýaşka kardeş elini aldyrpdy. Buyur. Sağ olun, söz bereňizde gaty gowy pikirler aýtyp geçdiňiz kardeşler. Önemli pikirler. Bizim ýaşlarymyzyň hem geljegi ýok, çağlarymyzyň hem geljegi ýok. Şu wagtky işläp duran sistemada. Hiç diýili. Şoň üçin biz sistemany edil telpek bilen süpürenýär edip aýryp, täze Türkmenistan sistemasyny oturtmaly. Ýaşlarymyzyň geljegi üçin, çağlarymyzyň geljegi üçin Milli Halatyýy Komitetiniň gurju mejlisiniň alyp barýan işleri şudur. Bir topar meýillamalar ýazyldy. Şular barada onu häzir aýtyp oturmaýyn. O meýillamalarym şu näme ýazgynyň aşagyna goýar. Görerler, diňlerler, özleri netije çykararlar. Täze Türkmenistanyň alyp barýan ideologiýasyny hem düşünerler diýip men umyd edýän. Gysgaça şuň bilen sözüm jemlaýyn. Rahat kardeş, buyur. Doğru. Ýa-ni belli geçdi Arslan kardeş. Biziň dostlarymyz bizi ullar ağlaýardylar bizi. Türk bunuň edene iş bolmaz, Türk bunu başarmaz. Yok, yok, başarmaýar. Başarmaly. İkran olar görür. Näme diýen ente görüşdi ekran. Görüşden oýmaz diými? Ekran görüşden oýmaz. Ekran görüşden oýmaz diýe. Diňe görüşmeli. Alınmajak zat ýok. Hökümet siýasaty goşulmaly. Politikaty goşulmaly. Sebebi dowlumyzy siýasatyň içinde dowlýar. Ne üçin goşulmaly? Goşulmajak bolsaňyz mektepden çykyryň siýasaty. Mektebler üçin siýasat sokýaňyz. Her mektepde, her klasda öňünde prezident durupdyr. Kasam dur, giýimin dur. Anşaatlar siýasaty mektebe sokmaň. Uňalak siýasaty goşulmajak bolsaňyz. Bilim beriň, ilim beriň. Siýasat barda urun görmeň. Çagalara. Mektep bir ilim bilim bolajagdyr. Siýasat goşulýan ýerdeler. Siýasat meclisde, parlamentde urun ederler. Okuwçy mektep ýaşlar biziň zäge şoňmy mekteplerde ýokman ilim bilim almalylar. Gelejegini görüp bilmeliler. Haýsy ýaş gelejegini görýär? Gelejegi ýok. Biziň ýaşlar, biziň çağlarymyzyň ýaşlarymyzyň gelejekleri ýok. Ýok etdiler. Bunu bilip etdiler. Bilip terör hökümet bilip bejesine kalkan aýerdi çağlary, onuň çağlara ýurdun içinde kalkandaşyna pluralja çağı näme soýany, näme diýeni bilen ok. Puliden gilýe bilen ok. Nerede kazanylýar bilen ok. Çağlara kazanjy, nerede pul soýmaly, ekonomisini, ekonomikany öwretmeli. Kişilikden, ýaşlykdan öwretmeli çağlara. 20 ýaşaň soň o kelesine salyp bolanok, isteseň istemesem. Ekonomikany, eklenji, kazanjy. Ol öwrenýär çağı. Ýurtaşyndan jemgahym öwretýär, men şo soňmaly. Hemme pul soňman hemme şemaşarýar. İdaryň pul kazanmany başarmaly. Näde kazanylýar? Häzir killeň işi agary işi kazanmalylar. Killeň işi kazanylýar. İnternet işedip, kompüter işedip kazanylýar. Häzir bular diňe Türk bonu diňe gara işedip, gara rahmet edip günür dojak bolýar. Gara rahmet dili günüň görsen killeň işimi. O iliň gaýaňa adam soň diňe gözüň ukurňa. Sana har görnýär gözüňe.
Adam pikirlenmeye vakti yok. Şoň üçin çağalamyzy ýeňil işlerde, aňsat işlerde, ýa-ni killeň iş etmeli işlerde iş edeliň. Şoňa tekläliň. YouTube'da ýetkaliň watandaşlar. Siýasat ýokman goşulmalylar. Sebäbi içinde siýasatyň içinde bolduk. Siýasatda ürkütmeliler. Ol terör hökümetiň görreňdir. Siýasata goşulma. Politika goşulma. Goşuljak ben şoňa diýmeli. Kim goşulmaly? Onu diýip sonra görmez olar. Kim goşulma, men goşulma. Kim goşulmaly? Goşulmaly adam adyny aýdymmy? Goşulmaly adam pide tamamy. Pide leşeýärmi diýip sonra görmeliler. Haýwatly urlamalylar. Mert urlamalylar. Bizim näme derek, bizim näme derek diýip gorkmalylar. Hökmen mert jogap bermeli. Tamam dinleyin şu vatandaşlar. Öyle. Olsan kardeş. Buyur. Evet, sağ olun. Söz öğrenmek için sesim geliyor mu nereden? O Şu yaşlarımıza birazcık bir yol göstermek için bir aydınlatmamız gerek de. Şular, bu yaşlarımız şu var bir siyasattan daş olacak oluyorlar da. Kaçı duruyorlar. Şu an sizin elinizde telefon var da. Her ikiyle edip işledi biliyorsunuz şu telefonu. Şunun için elinizdeki telefonunuz sizin ulu bir silahınızdır. Şu telefonu ulanıp istediğiniz gibi oynadı biliyorsunuz şey. Şunun için siz bu yurt sizinkidir. Şu an 2 tane yaşlıyımız barka. Bunlar bize aydınlatıp yol açıp berip duka. Bu yoldan, bu ışıktan yürümelidir aydınlığa. Bu 2 yaşlıyımız şu an bizlere yol gösteriyor. Yol gösteriyor. Bir yaşlarımızdan sizler bu meclisten yurdun ekonomikasından hem mezadi bir yaşlarımız öğretecektir. Onun için siyasattan baş olmayın. Bu yurt sizin yurdunuz. Bu yurdu siz alkışçınız anırık. Bu yurda iyi durun. Sahip çıkın. Yani diye vatanınız bir yığıp durun bir yıkmanda bolmalıyın. Vatanımıza iyi duruluyun. Vatan hemmemizinkidir. Toprak hemmemizinkidir. Onun için yaşlar, Z kuşak. Kırada durman. Bu işin içine elinizi içermep girin. Bilinizi kuşak. Bu hemmeda birlikte edilse bu uzak sürülmen hemen alınır. Yurdu elimide almalıdır. Onun için daş durman, korkman, siyasata da girin. Hemmeda da girin. Siyasata girmesen sen siyasetin içinde yaşak görünsün. Siyasetin içine hükmen girmelidir. Böyle istedim. Tamam. Hasan kardeş buyur. Sağ olun kardeşim. Indi hazır şu siyasata koşulma diyen sözler geçti de hakikaten bize şoňaly siyasata koşulma bu siyasat diýerler. Indi men şu siyasatın içinde yaşap duranımızı men suud edip beresim geldi. Näde şunun ýaly meselem bize siyasata koşulma dedi. Guramaçylyk terör toparın yankı keskitleyen 2 kursu var, doğru mu? Biz şonun içinde yankı yiyip içip şu kurstan hazaplap geyip dursa mesela en baş olsun ne olsa. Ne edip siyasatın içine koşulmayacak? İçinde yaş otursa onun siyasatın içinde. Indi döreden korrupsiyası var da şu korrupsiyasının içinde yaş otursa şu vizetka bermeli yerinde vizetka berli oturan siyasata koşulmadığı yerliler özleri koşup duruyor bu siyasatın içine. Maşgallar 2'ye bölmek bunların siyasatında yankı protokolunda geçip durantı. Maşgallar 2'ye böldüler. Çağların aklını yankı psikolojisini bozdular. Bunların siyasatının içinde etti. Ne edip siyasata koşulmanın kenarda duralım indi. Siyasata özleri koşup oturuyor. Biz şuların siyasatının içinde yaş otururuz. Bu sözü aldanmak gerek del diyecek oluyor da. Çağları tramadalar, ot kızdılar. Oğlanların kızları
Yani durmuşunu bozdular. Psikolojisini bozdular. Siyasatı ya bu buların bozmak. Hani ne dibin siyasata koşulmayacak sen. Bu siyasatının özlerinin alıp baratan siyasata bu. Hani ne dip siyasata koşulmayın durmalımış. Aydın han. Dinle oturan ildeşler. Özleri sokup yaşadı otur. Gözümüze basıp siyasatının içinde yaşadı otur. Siyasatını öğretti. Ne dip koşulmayacakmış. Yok bizim artık bunların bunun yalı oyunlarına aldığı sözlerine yankı. İnanıp ya oturmak, dinmek gerekten o yankı açımızı alır. Yaşlar geleceğiniz öz elinize alın diyecek olayan. Sağ olun sözümü cemledim. Doğru. Sağ ol kardeş. Bayram geldi kardeş. Sağ olun kardeşler. Bu kardeşler hemmeğine maydık geçtiğiniz kovuyu. Ben bir şey yaşlara verecek maslağadım. Ki Türkmenistan'ın genel derecesi yurttaşına çıkıp Beşman kazansa iyam bir yılı velipe kazanan yalhada ve diğerlerde öller var. Her kim cahit alacak, maşin edilecek, söylenecek. Yöne son düşünen oklarda. Hazır yurt şiadaydı devam etse yurda barangdan son devam etmeli. Yeniden gelip düşük durumun bölünüp yine yurttaşına çıkacaklar şu yaşlar. Onda da başkalı bozulmaları var. Onu bilyendir. Yurt bir adayda devam etse her kimin başına gelecek hatta. Sonuçta bizim yaş farklı işledik. Aşkavat'ta yöne bir ay, 2 ay, 3 ay ayrı işlerim yardıma şunu yok. Geldi o üye. Yani bir yaşlan bu durumu şeyler katı kıyınlarday. O zaman siyasete koşulmalı değil deyip sol ayrısın yali neme var oluyor. Siyasete koşulmadan sormuş devam etmez mençe. Siyasete yok mu? Koşulmalı bilen şakaçelde koşulmayacak olup geldik siyasete. Sol karadan doğru mu kadip belli adamlar siyasetçilik krediyaduk da bilyen. En beşi koşulmalı değil. Düşündük olayım yani ol gördük olayım ol yanlış da Hasan sen işlep yurtta neme görüntünüz yurt yol başlığımız bilen doğal gaz neme energide 4. onda dip kuruluyar bilyen de ondan oluyor onu hazır 4. onda ile gazda dünyada olup gazdan pul nerede? Halk ne için bu durumda deyip soramamız gerek. Soramagam siyasetdeki girmek soramasam sen hakkın değil ya o yerde. Sonra siyasete koşulman olunu yaşlara gelecek maslahatım siyasete yokman girmeli, öğrenmeli, soramalı, hakkını demin ne için bölüp görün. Yolun içinde ne için iş yok. Böyle maslahat sağ olun. Öyle sağ ol. İyi kardeş buyur. Sağ olun. Yiğitler katı Oğuz atlar aydı geçtiniz dersin. Ama Z uşaktaydık, siyasetteydik. Bizim şu vakti yağdayımız hakkında hemeňiz bilýäňiz. Indi men aklyma şuňa ýaly bir zat gelýär. Şu wagt bolup ýören ýagdaýymys 5,5-6 ýyldan bäri. Ondan öňe bilemzok diýelim. Hani üns vermändir, bizem bilmändir. Indi 5 ýyldan bäri aýdylyp gelýär ýani bir hereketlenme boldy da Türkmeniň taryhynda. 5 ýyldan bäri serediýä söylin ýani aýdyp geçildi da siyasata goşulmaly däl diýip
bize aklımızın aşağına yerleştiripdirler. Ýöne yani bizim meselelerimiz ýa-da kynçylyklarymız haýsyny el alsagam ýurdun ýoklugy görünüp durdy ýani görüp bilen adam üçin. Ýurt hiçbir şekilde ýok ýani bar bolsa tepki bermeli bir. Ya korkmalı ya nemetmeli bilmedim. Ya tiskinmeli ya da seslenmeli ya da üstüne gıyırmalı yok. Hiç zat yok yani yurt. Ben yok diye pikir ediyen. Benim görüşüm elbette. Şimdi şunça vaktan her görüp geliyaz da yani yok yurdumuz. Biz kaldı açsak. Şimdi bu meselede gelin siyasata koşulalıyın başlayacaklar ya da öyle bir zat diyecekler sebebi her kim öz edip bilen yerinden etmeli geri yani ben ulakan bir neme vardı gözüme getiren de daş var sonra üşüp kaldırmalı her kim özünün ya da şu daşı mesele de fikir edelim ulakan bir problemi mesele onu üşüp kaldırıp her kim bir yerinden tutup nemetmeli de her kim tutup bilen yeri var her kimin kaldırıp bilen gücü var. Ayrıca kolenim siyasata koşulun ya da gelin aktif oňalak diyecek bolamak. Her kim ertir ýerden turundan akşam ýatýança gündelik edýän hereketine bir göz aýlasyn. Men bu dogry oýalňyş hakda gurun etjekde. Yani gurun etjek bolan zadym eden zadyň bir sanjyk ertir ýerden turup bir eden işin peýdasyny ýany ölçäp bilýäňiz men. Näçe adam ölçüyor? Şoňa seredýäňiz bir sebebi bizim ýa-da meniň aýtjak bolan zat has gowy pikirler bardyr. Has gowy bilýän bardyr. Yani bunun ortaya çıkması gerekli. Başta yani baskançagyň diýjek bolan birinji baskançakdan başlap gidende ýokary çykmak üçin. Yani bir wada däl. Hasta her kim düşünen ýerinden, her kim bilen ýerinden bolar. Aýtjak bolanym düze guşak dip aydık geçildi. Ken neme 1997 bilen 2012 yıllar aralığı geçerdi. Näçe dogry bilemok. Yani Z guşağı dip adlandyrylýar. Onun daşında da X guşağı, Y guşağı, alfa dip başka da guşaklara aýrylýar. Elbette belki bilenler vardır, hasko bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Doğulanda internetin içine doğulan kuşakta geçen Merdan ağa, Hayat hanım, Umida hanım soru cevap demesinde de bir deyip geçtiler şu tema. Gatılı o zatlar aydı geçildi. Yani ula kiçe yaşlara, yaşullara deyin yurdun düzelmesi için her kim elinden bir gelen bir koşandı. Kimi dil köme, kimi oyunluğa salıp, kimi gaharlı, kimisi bir iş bilen ya da sesini çıkarman hareket bilen diyen ya her kim bir nemetmesi gerekli, tutması gerekli bir yerinden. Ne için tutması gerekli? Sebebi yaşadığımız planeta, yaşadığımız dünya kanunlarla işleýär. Hemme yeri bolmasa da esası ösen ya da özenip gören yurtlarımız, gitmek isteyen yurtlarımız kanunlarla ýörýär. Yani kanun şeyler neme adalet diyelim. Adalet şeyler gerekli zat. Yani belki men bilemzok diýip pikir edýäm gerekli zatlygyny. Sen oň oduna ýamanyna sereden ok bir bozulsa hemmesine de gelip degýär ziyany. Yani kıskaça aýtjak bolýanym yurdumuza birinci düşünmemiz gerek. Problemamıza, haýsy problemada duran yerimizi ölçäp bilmemiz gerekli. Sen ve ona hareket etmemiz gerekli. Yani bir wada ya da böyle kıstanıp acele işlet edip bilmez elbette. Yani ben bu hakda näme edip bilerim? Ýagdaýym şul, bolan duran yerim şul, yurdun daşında ya da içinde. Ama pikirlenmesi gerek her bir vatandaşın näme üçin gerekli, bilmesi gerekli. Yani zaten gerek diýip pikir edýän adamlar hareket edýändir.
gerek pikir etmeýänler gününi geçip ýörendirler. Şonlara aýdaýyn, sag bolun. Ola, sağ ol kardeş. Düşüncelerin için. Muhammed kardeş buyur. Söz gerektirim ki. Gürleyen o zaman mikrofonunuzu yapıp. Sağ ol Merdan. Şu an eştiliyem ka? Şu atku. Onda neme kardeşlerimizden gatı yerlikdi gowy nemeler, misallar getirip aýdyp geçdiler o pikirlerini. Benim aýtmak isleýän adym şu, häzirde esasy şu halkyň sesi media, Milli Halat Etüş Komiteti uramasynyň esasy auditoriýasy wada bir dinleýijileri. Şular häzir birinjilik bilen şu mesele düşünmeli. Şu taýda aýdylyp geçilýän pikirleri, düşünceleri. Şular bilen düşünmeli. Abi bizim halkyň medeniýetine şeýle nämäni oturdup durlar şol. Yani peygamberlik diýil ya da biri bir Hudaý tarapyn güýçli bir gelmeli, tutuşur millet halas etmeli diýen ýaly bir düşünje oturdup durlar da. Halk özüni hakykatdan raýat görýär. Ondan garaşýa bizde özünde hiç bir näme görenok da, bir kudrat görenok, güýç görenok. Aslında kudrat, güýç halkyň özünde, jemgyýetiň özünde. Şu ýerde şol biz özümizden mysal alyp görelik. Bizim ata-babalarymız mysal üçin mundan 20 ýyl, 30 ýyl ondan nagara gitmegi merekkel. Şu nämes dağady, SSR dağady. Ortaların kontrolünden çykdy şu nemeler, Orta Aziýa, ondan soň beýleki Ýewropa nemeleri, Ýewropa milletleri köp ýerler Orsiýadyň nemesinden çykdy, Orsun kontrolünden çykdy. Sebäbi ortaça bir şu 90-njy ýyllara çelli hem Merkez Aziýany, ondan soň Ýewropanyň köp bölegini öz nemesinde saklady, kontrolünde. Şondan çykdy da şu döwür. Buli näme boldy? Merkez Aziýa, Orta Aziýa ýene-de şu Orsun nemesinde galmagyna dowam etdi, kontrolünde. Ýöne Ýewropanyň köp bölegi Ors bilen arasyny aýyrdy bolýan. Şu taýda Z kuşagy diýäs-de biz, şu taýda men özüm häzir Ýewropada gezip bir sin berýän. Misal üçin häzir 30 ýaşynda, 25, 30-35 ýaşyndaky gezip beren adamlara, ondan soň ýani 45-50 ýaşyndaky gezip beren adamlara sin berýär bolýan. Şolaryň ýaşaýyş şekillerini alaly, ýa-da bir jemgyýetiň içindäki bir özüni alyp barşyny alaly, eýem tapawy diýär şu taýda. Gaty ulu şeýler tapawy diýär. Görüp bolýar şu taýda hereketlerinden, özlerini alyp barşyndan. Bu diýmek näme diýmek? Şol biz häzir 30 ýyl mundan dagan bir Orsun bir nemesi var da, sistemasy var. Onu diňe Orsam diýip kabul etmeliler. Sebäbi Orta Aziýada mony Orta Aziýanyň hemme milletleri muny kabul edipdir. Şoňa görä da jemgyýet şekil alypdyr. Näde şu taýdaky adamlaryň özüni alyp barşy hereketlerinden hem köp zady görse bolýar, düşünse bolýar da. Onuň üçin häzir biz şuny kellämizde, düşünjämizde bir pikirlenip görmeli da, şu wagt biziň hereketimiz var, Milli Halat Etüş Komiteti var, Gurji Mejlisi var, Halkyň Sesi media hereketi var. Şu zatlar biz soňky 5 ýyldan bäri üstünde işläp oturýar, hereket edýär. Mundan 30 ýyl şu hereket bolanlygynda ýa bu jemgyýet, türkmen jemgyýeti belli bir demäni, belli bir mesafeni diýildi, belli bir aralygy geçen bolardy da. Onuň üçin gynantam 30 ýyl başlamady, başlady bu hereket ýöne.
adamlaryň adlygy, döwrüň şertleri nemetdi birazjyk öňüne aldy. Ýa-da Agsatda ony ýaşullarymyz we Halmyrada saparaga gatyr başladylar bu herekede. Ýani şu medianyň kemçiligi bilen belki häzirlikçe şolat döwründe bolmady. Ýani häzirki döwründe şoňa mümkinçilik bar media üstü bilen düşünjelerimizi, pikirlerimizi halk köpçüligine ýetirip bilýäs. Bu bir görüldüm ka diýip aýtjak bolýarmyn. Men aýtjak bolýarym häzir biziň belki has ýaş döwrümizde bize görüldi boljak enatalarymyz ýokdy. Näme üçin? Olar öz döwründe olara öwredilen zat siýasata goşulma, iş zatlaryny işiň bolmasyn şeýdip öwredildi. Bize de şeýdi öwretdiler. Indi şu ýaşymyzdan soň biz düşündük. Öz nesillerimize, bizden soňky geljek nesillere bir näme diýilýär, görüldi hökümünde häzir şu hereket alyp barýas. Muňam täsirini hem görýäs, netijelerini hem görýäs ýöne. Häzirlikçe nähil diýip aýtsak, häzirne şu wagt biz şuny soňky 100 ýyly mysal hökmünde alyp bilýäs-de. Soňky 100 ýylda ene şu Milli Halat Ediş Komiteti hereketi ýok. Şunuň bir nemesem ýok, mysalam ýok, örnegim ýok türkçe aýdylanda. Şul häzir dowam edip dur, bu netijelerini hem görýäs. Ýurdun içindäki bir jenaýetçi toparyň tarapdarlary iň bir gorkýan nemes hereketi şu Milli Halat Ediş Komitetiniň alyp barýan hereketi ýurdun içindäki jenaýetçi toparyň nemesinem ýa-ni ýaly projetinem, proyektinem gurnanlaryň iň bir gorkýan ýeri şudur. Onuň üçin men häzir aýtjak bolýan adam şu Z kuşagy bolsun, ondan öňkü kuşak bolsun, şu geçip gelýän nesillerimize şu neşeli şuňal bir görkezme görüldi. Bolmady. Ýani häzir şu görüldäni görkezmäni biz alyp barýas. Gurji mejlis hökmünde, Milli Halat Ediş Komiteti hökmünde. Onuň üçin ýurdun türkmen jemgyýetiniň düzelmesini isleýän, ayaga almasyny isleýän bir ýurtdaşlarymyz, ildaşlarymyz bar bolsa çok many suratda görmeli, düşünmeli, şu zatlara görä öz goşandyny mümkinçiligi boldugundan öz goşandyny goşmaly. Wagtyň geçme bilen ýa bu zatlar aýdynlyga çykjakdyr. Häzir hem görnüp dur düşünýän bir nemelere, düşünýän bir türkmen ýurtdaşyna şu aýtjaklar häzirlikçe sag bolun. Bolýar, sag bol. Bolýar, onda kardeşler gelen üçin de bolýar, sag bolun gelen. Başlar sag bolun görüşýär. Bogdy ýesen bolsun.